Indi 3-4 günden näri Mara welaýatynyň çäginde döwlet ýol başlygynyň Mara saparyna garaşylma bilen bagly uly taýýarlyklar görülýändigi aýdylýar. Beýleki çärelerden başga da bu taýýarlyk öz içine esasan araççylyk işlerini alýar diýip Mara welaýatynyň ýaşaýjy Uraduly aýdýar. Uradulyň aýtmana görä welaýatyň has ularak wezipeli resmiýetleriniň gözetçiliginde welaýatyň ähli ýerlerinde araççylyk işleri geçirilýär we bu işe kärendiçiler bilen birlikde etraplaryň kommunal kärhanasynyň işgärleri hem de beýleki edara kärhanalaryň işgärleri hem çekilýär. İşgärler öz iş orlaryny taşlap uzaklygy meýdanlarda, ýaplaryň boýlarynda kärende ýerleriniň gyralarynda hapa-haşal otlar çapyp, olary otlap araççylyk işleri bilen meşgul bolýarlar. Edara kärhanalaryň köpüsinde işler togdady diýen ýaly. Esadan hem haýdyr bir resminama almak üçin ýol başçylaryň goly hem de edaranyň möhüri gerek bolsa, edara ýol başçylaryny iş ýerlerinde tapyp bolmaýar. Bu bolsa ýöneköy halk üçin türlü kynçylyklar döredýär diýip Uraduly aýdýar. Türkmenlerde 8-9 teke diýilýär ýaly araççylyk işlerine gatnaşdyrylýan işgärlerden olara gözetçilik edýän resmiýetlerin meýdanlarda agdyklyk edýändigini görse bolýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Mary Murgap ýoleten etraplarynyň çäginde ýakylýan ot çöpleriň asmana alýan gara hem goýy tüssünden ýaňa magistral ýoldan geçýärleriň demi tutulýar. Tüssäniň derdinden asman çar reňke boýalyp, käýerlerde ýol saýgardan ok. Bu bolsa sürüjüler üçin kynçylyklar döredýär diýip Marly sürüjü Merdan aýdýar. Haçanda döwlet ýol başçy welaýata geljekmiş diýen habar ýarata, onda meýdanlaryň ot çöplerini arasylamaga girişýärler. Başga wagt bolsa bu zatlar ýatlaryna düşen ok. Her etrap öz meýdanlaryna wagtynda gözetçilik edip, meýdanlary hapa-haşal otlardan arasalap durdalar. Onda adam maryny işden oýup 3-4 güniň dowamında meýdanlary arasalajak bolup helak bolunip ýörülmezdi diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Gödüçin edilýän bu işler ýerine ýetirilip duran halatynda bolsa welaýatyň etrap merkezleriniň, şäherleriniň bolsa köçeleriniň awatlanmaýandygyny hem ýaşaýjylar öňe çekýärler. Ýoleten şäheriniň awat köçeliniň ýokdugyny, şäheriň köçeleriniň indi 3 ýyl bäri ışıklandyrylmaýandygyny, şäherde hem etrabyň çäginde ilata arasy agy suwunyň berilmeýändigini, işsiz hem aýlyk güllüksiz ilatyň arasy içimlik agy suwuny satyn almaga hem gurbunyň çatmaýarlarynyň aşy köpelýändigini ýaşaýjylardan eşitip bolýar. 5 ýyl mundan ozal ýoleten şäheriniň köçelerini gazyp agy suw üçin plasma turbalar geçirildi. Emma krallardan gelýän suwlar bulançak hem şor. Agy suwdan hem gönenmedik. Gazylan köçelerimiz hem gaýtadan asfaltdan man çarkandaklygyna galdy. Etrap ýol başçylary bu kemçilikleri düzeltmek barada alat etmeýärler. Diňe döwlet ýol başçy geljek diýilse, meýdanlary ot çöpden arasalamaga algyarlar. Döwlet ýol başçy welaýata elinde ýöneköy halky diňlemäge, ilaty kötüýän kemçilikleri aýtmaga bir pursat berilse diýip ýaşaýjylar nagtýarlar.